Üç ýyldan bäri haksyzlyklaryň garşysyna göreş alyp barýan Umytjan Kuzubaýew dokuz günden bäri Nigde, yzyna ugratma merkezinde tutulyp saklanylýan ýerinden ýurda dolanyp gaýtmak üçin arza ýazandygyny habar berdi. Kuzubaýew bir ýylyň dowamynda üç gezek Türkiýe polisiýasy tarapyndan dokumentim ýoklugy sebäpli tutuldym. Bu hem meni gaty ýadatdy. Türkiýäniň köçelerinde bir minut arkaýyn ýöräp bolanok. Hatda soňky wagtlar öýüňden hem alyp gidýärler. Soňky üç aýdan bäri tutulanlary çykarman saklaýandyklaryny gördüm. Bir Türkmenistan watandaşy 100 günden gowrak wagt bäri çykarylman saklanýar eken. Emma arza ýazan halatyňda ýurda deport bolmagyň aňsatlaşýan eken. Maňa aýyň 26-synda boljak Türkmenhowaýollary uçuş sapary bilen isleseň gidip bilersiň diýdiler. Men hem kabul etdim. 2009-njy ýyldan bäri Türkiýede işleýän. Maddy tarapdan hiç zat elde etmedim. 13 ýylda hiç zat gazanmadym. Onuň deregine ýaňy-ýakynda ejemi ýitirdim. Türkmenistandaky doktorlaryň sowatsyzlygy sebäpli bu dünýäden ötdi. 13 ýyllyk aýralygyň netijesi gowy gutarmady. Gazanan zadym bolmady. Diýmek mundan beýläk ýitirjek zadymam ýok. Şol sebäpli ýurduň içine gitmäge karar berdim diýip, kanalymyza habar ýollady. Kuzubaýew soňky bir ýylyň dowamynda üç gezek tutulyp, yzyna ugratma merkezlerinde 60 günden gowrak wagtyny ýitirendigini aýdýar. Türkmenleri adam şekilli deport etmeýändiklerini aýdan Kuzubaýew tutulan türkmenleriň sanynyň köpdügini, emma türkmen ilçihanasy deport ediljeklere eýe çykmaýandygyny aýdýar. Deport bolmak üçin hem arza ýazmaly, bolmasa-da tutulanlary soňky aýlarda Türkiýe tarapy hem goýberenok. Tutulyp deport bolmak üçin garaşýanlaryň sany köp diýip, bizi içerde bolýan zatlar hakda bilgilendirdi.